Bu adamlar manatlaryny soňu bilen daşary ýurtda yerli valyutada ulanyp bilmekleri üçin viza kartlaryna geçirjek bolup nowata durlar. Ýatlatsak Türkmen hökümeti dollaryň resmi sowdasyny togtadandan soň viza kartlary raýatlariň manadyny daşary ýurt pul berligine geçirtmek üçin ýeke-täk kanuny ýoly bolup galdy. Şol bir wagtda $1000 artyk pul teristeti ýatyrylmaýan viza kartlaryna pul goýmak üçin adamlar ençeme saгаtlap, käy halatlarda tutuş giýje gündizdi hem bankyň öňünde geçirmeli bolýarlar. Banklarda her gün 300 adamlyk nowatlaryň sanawy düzülse-de, bu dinç alys mewsimi we okuw sebäpli daşary ýurtlara gitmekçi bolýan türkmenistanlylaryň öz mali teristelerini soňu bilen yerli pul birlikde ulanmak mätäçliklerini ýeňil etmeýändigine üns çekilýär. Galy bersede, Thomson jowdasynda banklaryň öňündäki uly nowatlar barada yerli mediada kelam agyz söz aýdylmaýar.